Hudaň üçin bir dost tapyp käde oturşaň menen. Oham bir teleke yoldaşlaryna ağlanyp, ol ulamadan Hudaýyň dostlarynyň mezlisini terk etipdir. Oham bir diş beripdir. Diş bilen wagtyňyzy öýmejekkä, bu wurrun hiwar asasy wurrunlardan. Dişinne bir tohar adamla Peygamberimizin mübarek cesedini götürüp cenazasyny götürüp barýarly bolmaly, şonu ekidip gömjek bolup. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek cesedini götürüp barýarly diýe bir cenaza götürüp barýarly, ýani salajaň içinde goýup. Ohan bir de var şonu kömekleşipdir, şonu ekidip göt jaýlamadan çürüýüm. Ohan oýanypdyr. Ohan iň ulkan alim adam şu zamanda kim? Barıp Hazreti İmam Azam Ebu Hanife'nin zamanındaki Hazreti İbn Sirin diş yorgan adam. Şuna var aydıptır, men dişimde bir tohar adamları ördüm, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin cenazasını götürüp barýarly, men de var ilmi okudum şuna diptir, näme yaşın yorgudy diptir. Onu olay diptir, مَا لَكَ جَعْلَسْتَ أَقْوَامًا يريدون أن يدفنوا ما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم. Sen näme diýip ulamaň meclisini terk eden adam bolmaly sen nipdir. Ol dişinde görüpdirsin Resulullah'ın cenazasyny mübarek cesedini götürüp gömmäne barýan adamlar, olar teleki insanlar ike, Resulullah'ın sünnetini gömýän adamlar, Resulullah'ın ýoluny gömjek bolýan adamlar, Peygamberin dinini yitirjek bolýan adamlar, senle barıp kömekleşipdiň Resulullah'ın ak ýoluny barıp gömjek bolup beren adamlary kömekleşen adam bolup dursaň zaten nipdir. مَا لَكَ جَعْلَسْتَ أَقْوَامًا يُرِيدُونَ أَنْ يَدْفِنُوا مَا جَاءَ بِهِ مُحَمَّدْ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَبَارَكَ وَسَلَّمْ. Näme diýip Resulullah'ın sünnetini gömjek bolup beren nizife adamla bilen oturşýan dipdir. Sen gören dişin o diş däl. Öňkü ýoluň menen mal, ulamaň meclisi bilen mal, Hudaýyň we Resulullah'ın dostunyň meclisi bilen mal dipdir.